Işdäňiz açyk bolsun, janyňyz sag bolsun, görjek günleriňiz gowy bolsun. Toýlar gutly bolsun, toýlar toýlaşsyn, her kimiň işiginde şuň ýaly toý tutmak miýesser etsin. Salam aleýk hormatly adamlar toýlar gutly bolsun toýlar köp bolsun yrsgalyňyz köp bolsun. Mähriban adamlar bizem ine şumat Babadaýhan etrabyndan şu günki toýy gutlap bir şu günki toýa gelen myhmanlaryň göwnüni açmak üçin başardygymyzça degişmek gülüşmek üçin geldik. Ýöne tüweleme bize gezek berer ýaly däl bizä öz gürrüňimizi özümiz eşidemzok bilemizok biziň gürrüňimizi siz eşidýäňizmi eşideňizokmy. Birazajyk içegä agram salmaly bolýar, azajyk öňüňizdäki zatlary äkitmeseler gaýrat edip bizi diňlemegiňizi haýyş edýäs. Bizem şu tak süýrelip getirdik, gelenimize görä diňlensek gowy, diňlenmejek bolsak bizem derýa çörek iýsek kem dälmika diýýän. Bizem onda siziň göwnüňizi açmak üçin azajygam bolsa bir degişäýeli diýdik. Mähriban adamlar bir başarsak güljek bolaweralyň, halys başarmasaňyz üstümizden gülüň, gaýrat ediň. Ha Şenko gözel. Näme? Men senden bir zat soraý bärik seçdim-ow, näme? Näme sorajak? Pul sorajak däl-de ýüregiň dagy ýaryllaý. Bi, nemele, şu sen maňa aýdyp ber, ýöne gaty görmegin. Sögäýme. Ýa-da seň adyňy tutup gürleşen ýerim barmy näme? Hawa. Şu sen maňa aýdyp ber. Şuň ýüzüni görýäň sorasym gelýän-ow. Soraber. Sorajak, sorajak. Şu sen owadanmy ýa men owadan, maňa şony aýdyp bersene. Şony sorajak zat. Hawa. Elbetde men owadan borun-a, waý. Nämäň owadan-eý? Salýa kebedire gaçan gürji ýaly bolup, nämäň owadan? Seň nämäň owadan? Näme? Zopakdaky maýmyn ýaly bolup. Eý, jigim, maýmynam bolsam galyňy maňa getirip gelmediňmi? Goýsanaý! Näme? Saňa gelmänkäm, Hä? yzym maşyn-maşyn oglandan doldy. Birine ýüz beren däldir. Ýalan sözlemesen-aý. Sen gyzkaňa maşynam ýok, eşekli yzyňa düşen bolaýmasana. Alla. Men senem makamma? Yzym samolýot, samolýot gyzlardan dökün-ow. Üstümden gaýyryp geçip gidýärler. Dikgi, žžžž. Dikgi. Aý Dikgi, salowmaleýkim. Amanmysyňyz, gurgunmysyňyz, öý-içerler, çaga-çuga, goňşy-golam. Eý, çişik. Kimniň külügi sen ol nirden çykdyň-aý? Hawa, salamlaşaýyn Dikgi. Boldy-da, salam berdiň ýetipdir-dä. Wiý, çişik sen wagtynda geldiň-eý. Nätdiň-aý? Sen mana, şuňa seret. Amanmysyňyz, gowmy? Boldy-laý, boldy-laý, ýüzüňden Orsýetiň şarpyly ýenişik-müşük boldy-laý. Indem maňa seret. Indi nämäňe seredeýin-aý? Burnuma seredäý-how. Ine seretdim. Indem aýdyp ber. Şul ikimizden haýsymyz owadan? Näme? Şu ikimizden haýsymyz owadan diýýän. Ikiňizdenem men owadan. Nämäň owadan-eý, içi düşen garpyz ýaly bolup nämäň owadan? Wiý, Potdyş, onnoň şu gelnejeňe awa gitişiň gürrüň bersene bir. Buh, dikdim. Hä. Men bur awa gitdim dikdim. Ýeri bakaly. Ulgam-ulgam çäriň üstünden bar. Hä. Ördekler maňa tarap süýşüp gelýär. Hä. Menem ýeke nili aglap otyryn. Hä. Şu depä gelip ol bar. Hä. Gürp tarp, gürp tarp, gürp tarp, gürp tarp etdim ol. Ýör ýerimizi aldyk bolup ýatyrdy. Hä, çişim. Hä. Seň onuň ýeke dämi o? Wiý, huşuň gursun. Onda ol bir awa giden ötmerdi, gorkaňokmy? Eý, waý, awa gidip näme bilen gorkjak? Ine awa gidip barýaň. Gidip barýan. Gidip barýaň. Gidip barýan. Gidip barýaň. Walla-how, ýetdim. Men ol ýandaşa awa gidemok. Ine awa bardym. Bardym. Tüpeňim ok gutardy. A gutaranda näme? Öňdenem arlap ýolbars çyksa näme etjek? Dikdim. Hä? Gezile. Agzyna tezek çyrşaýmaly. Näme ol tezek çyrşaýmaly diýdip o taý kolhozyň karonlygydyr öýdýäňmi? Şol karada tezek diýsen ata. Üstüňe ýolbars arladyp, tezegiň gyt bolasy ýok-la. Bolasy bir sap-sary bolup dursuň diýdim-laý. Aý dikgin. Ha. O bejerdiýen aýnamy nätdiň? Heý, ona kül etdim. Berekella! Sen kakaňa meňzäpsiň, kül etdim diýýäň gerek? Kül etdim diýýän-ä. Haw, onda ejeňe meňzäpsiň-ä, töle! Daky bütünlemek töle! Dursana, jansereme, jan bersene, ýürege barasana. Ýanyňda durka dawaň näme? Wiý, pompalajygym, sen barmydyň-aý? Sen maňa gaýrat et-de, müň manat bersene. Sen şu wagt müň manat näme etjek? Seň doglan günüňe sowgat eberjek. Waý, şeýlemi ýadyňa düşäýdi. Onsoň saňa kagyz müňlük bereýinmi, demir müňlük? Gowy diýtmez ýaly demir müňlük kagyz müňlüge dolap beräýsene. Şeýdäými? Hawa. Alaryn-da. Göni, al, ýüregi bagra dagy düşdüň-ha. Waý, hany doglan sowgat? Nämeden näme-ow? Şureýde kim hojaýyn-aý? Men hojaýyn-aý. Näme diýjek bolýaň? Aý, hiç-de näme, soramagam bolanok-aý, sorasaňam gaharlanýa-ow. Seni görýän bolýan-a, Hä? jynym atlanyberýä-dä. Jynym atlanyberýä? Hawa. Menem seni göremde şol jynym Toýota-la aýlananok-laý. Eý, Tikgin, Hä? sen meni söýeňok öýtýän. Kim aýdýar-aý, söýmenmi-ow, söýüp-söýüp zaprawkam gutaryp gitdi-le. Onda näme üçin almaka? Hä? Elimiň üstünde göterin, ezizim diýen bolýar. Wah, göterjekdim-le, iýibilen zadyňy iýip göterer ýaly bolduň bu. Wiý, onsoňam şähere gidýärkä, Ha, ony. maýmyn görkezjek diýip görkezeňokmy? Maýmyn göresiň gelýär. Göresim gelýär. Bar sen o aýna bir-de özüňe seredeý, ne gözel maýmyn-da, şondan owadan maýmyny hiç ýerdenem tapmarsyň. Äý, Dikgin! Äý, ýalyk gil Dikgin nirede gördüň men bärde? Ow, Şemsi gelnejem haýwan görjek diýämaý? Hawa, şony bizar edýär-aý haýwan. Ow, ýanyňda men durun-a, doňuz, meni görkezäýmeli-ä. Hany güm bolsanaý. Saňa seret aýalyň adam zährer boldy, sen saňa zährer etjek bolýaň. Ýok. Ýör onda gowusy bagşylarymyza gezek bereli. Sag boluň mähriban adamlar. Artynja iýip-içip biziň ow, wagyr-wugurdymyzy üns berjek bolup nahardan galaýmalyň diýýär diýen sözi biri. Soň hem bizem naharlaşalyň, bagşylarymyzam aýdym ýerine ýetirip bersin.